Salamu aleyküm. Ve aleykümselam. Salam. Ve aleykümselam. Yazıcılar kuruması var. Pen nimet, poezi, esse, novella. Bütün dünya yazıcılar kuruması. Şahir Şiralı Nur Murat'ın şu kuruma hormatly agza edip alındı. Sonra şu Şahir Şiralı'nın hayışı boyunca, yemesi boyunca, rekomendasiyası boyunca şonun görkezinde bir yankı eden hayışı var. Türkmenistan'a çıktı da bir topar adam. Şol sarını benim var içinde. Şol yazıcılık işimiz için şol peyana bize hormatly agza edip alındı. Uwer sapar döşünür barkadiya men ene pen groma agza alınım dip yok. Onu hödüreden hemmemiz hödüreden ne merhum Şahir Şiralı Nur Murat. Orada tayda uwer sapar Yaxal Murat Söyünüfler yeni de bir kuştani yazıcı jurnalist vardı. Şolaryň penin hasabına hatarına hormatly agza edip alındy. Ýöne o geçirilen ýygnaklardaki edilen görünümler men üçin KGB ilmidam yetip dur, sebep için işlev oturan agenti var ya, şogulçusu var şeydi, kabul etmeliler. Yadınızda bolsa Kızlarbat şäherine barıp 92-nji ýylda Niýazowyň öz Oçurtsev bilen bileje billen halkyň ýigrenýän adamsyny Kızlarbatda Garilla diýen at bilen belli bolan öz adyny hatda hiç kim bilmeýän emekeni on görüp otursak diýe öz köçetinden gelen hatda bir de aýdýar son görüp otursak on ady Harmurat Söyünüf eken diýe emma Kızlarbatda diýe şol hiç kim diýe Harmurat Söyünüf diýen adyny bilen ok hemmekşi Garilla diýe. Men sonra verdim şol köçetinden öz köçetinden şu hatiyadan adamdan soradım. O nähili adam Garilla diýen ad bilen ýaşap bilermi? Oň öz ady familiýasy bolmazmy diýsem, ýok diýe, ol ýa şu hayatdan hayata böküp diýe ýylyň kepdersini owrap beren bir jüýje owursuz diýe-de. Türkmenler jüýje owrusy diýär-de, kepder owrulasa da, ýa towy owrulasa da. Şu jüýje owrusudy diýe. Şonu deputat bellediler diýende bütün halk agdynaşdy diýe. Bütün halk hayran galdy diýe. Sebäbi şol wagt diýe Harmurat Söyünüf diýilen adam şo Garilla diýe şo Kızlarbat şäherine Gorbaçowyň döwründe şol näme ruhsat berildi ýanky hususy kerhanalary, kiçik kerhanalary açmaga. Şo taýda bir restoran açyldy diýe-de. Şo Kızlarbatda. Olum bir barıp yatan wejera restoran boldy diýe. Şonu çiýişlikçi bolup işleýär diýe. Sekil klasan bilimi vardy diýe. Şu sekil klas bilimli adamyny, çiýişlikçini hayatdan hayata böküp ýören giýje ünlü owru jüýje owrusyny deputat belleýärler Türkmenistanyň ýokarta berdi. Olum öz gyýdyny zorlap ýören ekeni. Gyýdyny zorlap öýünni şolar ýalmaşgyla zorlugyny edip ýören adam bolup çykdy. Soň Orsiýetde de inhany soňky ýylan habarlara görä Orsiýetde de iş açylypdyr oň garşyna bir ýylmynyň Nijni Novgorodda bir onun yine de Moskva'da da bir iş açılıptır. Çavuşduğunu el başta bilmeselerin ortalarında bilýän ekenler. Hem meziyetin bilýän. Mene bunu yüzünü birinci tapar görümde demetdim de sebebi böröcülük işgärlerinin içinde şular ýalakladın gaty känligini ben gaty gowu diýende sebebi bizim başkalarymyň ýarty şoň içinde o kim digini näme digini o gaty gowu diýse onun bulun yöreşinden bilip bilýär ben şu ýöňden yörek geçti. O ýitiniň nirden gelýäni bilip bolýar da bular. Kine diýen adamlar üçin. 98-nji ýylda Pragada restoranda ne öýdi aýtsyn, ne bu topar adamyň garnyna ýüdüni aýtdym da. O da birinji tapar görüşüm şol. Birinji de ikinji tapardyr, üçüncü tapardyr. Ben şu Şwedde gelmen olar ýaly adamy tanama mümkinçiligim ýok da ben başga ýeriň adam. Sebäbi gepurşundan demesinden hemme zadyny görüp boldy. Ýatamat. O öýdem şular ýa-ni diktatura diýerler-de, diktator diýerler. Olardan ne şular ýalak adamlar howp bolur. Jemgyýet üçin, türkmen jemgyýeti üçin. Laytada öňkü ornwasar minister Iklimov'un dili türkmençe aýtsap itýanlykdan bökenýäli. Jenap Iklimov, belki sizin ýadyňy kütülşendir. Aslında siz öz milyonlaryňyzy biznes boýunça şäheriňiz Melik Şarifowyň ýa-da Moskwada kreyni alan ofisinizdäki emkemeçileriň hatalyna geçiren olaýman. Menin pikirimçe siz Iklimov
milyonlap dollarımızın bolanlığını gücümlep dine öz ayvınıza açarsınız. Demek sizde 1993 yılda yani Türkmenistan'ın halkı bir dövüm çörüge zar bolup oturka milyonlarca dolar var ekeni. Bu yerden bir soru gelip çıkıyor. Siz ol milyonlarca doları ne edip kalandınız? Belki ol dolarlar aklim falan mellerini öğrenir. Belki şeyledir. O kap geçtin de sen şu tayda yine bizim hormatlı yazıcımız var. Oradan meri tanıymal halkın içinde Türk Cumhuriyet'tir. Yaşlı'nın asli Marı vilayetinden olmalı. Şeyle salihiyetli yumuşak adam. Hani şu mesela getirip ayttın da vatandaşlarımıza sonra doğru mümkün. Ne edip KGB agentlerin adamların arasına sokuyor. İlk baştan şu agentin ve seninle dost oluyor, yoldaş oluyor, çörögüye, toyuna katnaşıyor. Bilen ağam var, hakik var, yoldaş yağlı. Ötak diye seninle bir tak var ya, toya yağsa yanında ya gel benden maşıyla öyüne taşlayın ya, ne emedi. Şeydip sen anamına veriyor. Sonra yine satıp başlıyor kemiğe doğru belli etti. O Akmurat Şerifli meselede. Akmurat Şerif görgülü, çağuşa 100% ananansan, sol beylek adamla bilen eden gurrumunu ya solur bilen bolun vakanı ya ne razıyılın şuna ayıp beriyana kena çağuşa. O son için oğlum dakıladın oyunu yazıyor. Yani Türk şağı ne mesela? Ola onun üstünden danosya diye anırı. Ennem sübetede Türk şağı kitabını çıkarıvatı. Yani kovuyorunacak bol. Edeni işlerin üstünü gömmek için ya bildirmediği için Türk şağı kitaplarını arşiv edip çıkarıyor. Ama kitap edip çıkarıyor da yazan zaten. Sonra babba göklen koşkularla bir çıkarıp diyor. Kim ona hukuk verdi, kim ona razıylık verdi. Ne mi onun izinle kalan yanarlarını, çağırlarını çıkarın kitaplarından ganarar uğrattım. Han uğradın mırdı bizim isteli. Yok. Mundan kän yıl öň has takygy 1992-nji ýylda Sapar Murat Niýazowyň deputatlarynyň biri bilen bagly Kızlarwatda hem bolup geçipdi. Kızlarwatly illeşlerimiň gurrun bermegine görä, ol deputat şonuna işdeş geliniň namysyna tokunupdyr. Şol sebäpden hem ol geliniň adamsy soňra ol deputaty herçe atylýan seçme bilen oka tutupdyr. Yine de bir zat var da şu taydı aydılmalı şu Şüvesiye gelmeyin, reputasiya kazanmağı koşuldurmak için. Menin kitaplarımı yaktılar diye. Yakılan bir kitapça oluyor, kitaplarımı yaktılar diye de bir yaktı demek ol bileyim, ol mahtumulu Prag'ın 5 yılda bir kitap kılan işimi Kızılbaşlar gelip veyran eyledi diyen setri vardı. Böyle ödünü sol mahtumulu Prag'a denip deydiniz ol, men kitabımı yaktılar diye. Vatandaşlar bilyen ol bağışlar, yöne aitmalı yeri geldi de. On kitaptı yani ne mi? Dedi edip beri. Bir ölçülü alacak kitapça, bilmedim sonra 70 mi 80 sahipa var kendinden. Özüm kızacak şeyle formatta. Adı akıl ayak yeterdi deyip yazdım. Yani sonuçta tribalistlerin tire paradılığına hiç yok böyle. Şol kitapçanı Darik Şüvesiye gelemizde separasyonu bile Murad Esen'e verdi. Murad Esen'e ben okudu. Oğlum hasanatlar geldi yanıma yüz göz appak doğdukları titrep atlas teret deyip Murad Esen'in doğuladı oğlum Kal Murad. Yani Flamaster sağır, Flamaster'ın aşağıdan çıkıptır. Yanlış mı 19. sahipasında şeyle sözleri var vatandaşlar. Türkmenistan'ı akıllı tekeler dolandırmalı. Marlı tekeler şoları kömekçi olmalı. Kalan ilatım şu ikisini yapacak olmalı. Benim dünya möstü bir setirler oka bardım. Yakalarından nevşitler tuttum. Ne mesela bir yazıyanda. Yo bu men näle diye yeme diye oldu ya personajın aydiyan sözü diye sen şotaydı sıpçık mı sen şu personajın ağzını şu sözü yazıp veren sen näle kimeysen yine sondan son men şuladım bilen bokkaz üstüme iki işin biri beyleksinin vakti gelen aydan diyecek bolyan zadım şu kitabı düzurnasını çıkarıptırlar da egzempler 5-10 sanağını onun bir hükmen şu dövür SSR dövür Sekalet ya da merkezi komitede barlığı yani ideologik addeler nesmeli. Bar şunun okap so tadı büdüreptirler momental şun hem düzurniye mesela yakmalı ediptirler olur. Sekada akılır. Bir yan tire parazlık meme oluyor Türkmenistan'ın içinde. İnni şunu şol mızal getirir men kitabımı yaktılar diye.
Bağışlan vatandaşlar, eger men şo döwür çıkan şol ýanky adelynyň başlygy bolan bolsam, Türkmenistanda da adam ýakmalyk kanun bar bolsa, birinji özüm ýakardym şol kitaplaryň üstüne oturup. O nähil beýle bolýar. O näme üçin Türkmenistan tire taýpa bölmi? Näme üçin bir ine şoň eden arzuwy ine 30 ýyl bäri makul bolup. Özüm wagtyny bolmanyna şükür edýär. Niýazow press sekretar bolmaly adam bir. Ýöne ol Durdymurat Gurbanow bundan ýarym sagat öňürti bar ýa-da nohurly bolansyň muny anlatdyr. Ine o şeýdip Türkmen halkynyň bagtyny ine wersapar press sekretarym bolmady. Tarih gatykan ýöne aýdyp otursan o gıýbat ýa bir gurrun ýa. Ýeme ýok, Gıýbat burada dogry aýtdyk. Şu ýazylan awtobiografiýa, şu edilen danoslar menki dälip aýsyn. Ya suda berjek bolsa ine ikimiz Şwetsiyada beraýsyn. Halma söýünüp diýilen gurrunsowyň halka bolan gatnaşygy. Ol nädip halkyň adamsy bolýar? Azatlyk radiosu muny bilmeýän bolsa, Gızlarbadyň halkyndan sorak görsün. Halmrat söýünnilen haramzadadan hemme kişiň içi ot. Ol hökümetden gaçanok, Gızlarbatdan halkyň namysyny degip gaçyp gitdi. Onuň sünk düşmany hökümet däl, halk. Hala öz eli bilen ýazan awtobiografiýasy, öz eli bilen ýazan danoslar diýip aýdyn, Rusça näme boli? Türkmençe geçirsek. Ozo ine şolara jogap bersin. Şonqymya ýok. Ýok bolsa onu hazır Pocherkovski ekspertizden geçirer, onu subut edip berer. Başka sorakan sen aýtyp geçdiňde başda para nädip bol Şwetsiýa geldi. Kimiň üstü bil? Oňa menne jogap bar, men onu sorajyklatdym gatykan şu meselede. O taýýagyň biri höýüriň ören başga bol. Men türmede oturup, hani men o näme şagirtler tutturdy, bidat men halat edin. Şwetsiýaga çykyp geldi. Yo, yalan bolsa aýtsyn, görkezsin näme hat bilen ştat gelenni. Ya yazmadım ştaýdy Şwediýanyň gazetlerini eşekge harp bilen men oglumy KGB öldürdi diýip. Indi halka aýdyp ber. Näde öldürdi KGB sen oglumy? Şu Şwed hökümetine, Şwed halkyny özüne bir şular ýaly rehimdarlyk döretmek üçin ýa şulardan kömek almak üçin oýnalan oýun diýip. Hem çağan ölümü bilen beýdip oýun edip borun. O neresi çağası ýok, on gitdi, on başa kesildi. Menin gitden öldü diýip Şahir Şirar aýtdy soň bilen sonra berip. O näil on KGB öldürdi diýip. Ber şu atlara jogam ilk baştan. Näme üçin geldiň sen Şwetsiýa? Kimiň arkasy bilen geldiň sen? Kimiň derdini ullanyp geldiň sen? Ha sen bizi satyp geldiň aşta. Ha men ýen taýaklaryň jezasyny sen çekmeli türmelerde. Çavuş özünün ýolundan ýok etmeli alamdaş ýoldaşlarynyň en çemesini Alaytada Akmurat Şirowy, Şiraly Nurmuradowy, Nowotguly Rejepowy, Terkiş Jumagelliýewi, Bappa Gökleňewi, Juma Hudaýgulyýewi, Öwezurdy Nepesowy, Ödek Ödekowy, Hojanepes Melaýewi, Atajan Tagany we başga da dörüdüjülük intelligensiýasynyň wekilleriniň ornolşasyny saýlap alypdyr. Şu bilen dahilli gurumlara geçmezden odol, Akmurat Şirowyň hemde Bappa Gökleňewiň ruhunyň öňünde ötünç soramaga borjun hasaplayan. Görüňizde beýinjalyk edenim üçin günäme ötüň, eziz galamdaşlarym. Şawuşyň anamdar adama ýetiren her bir maglumatyny diýen ýaly, merhum Akmurat Şirowyň adyna garlyk ýetirmäge, ony başwazar adam hökmünde suratlandyrmaga finansiýa. Ol anamdar adama 1988-nji ýylyň ýanwarynyň 3-nji 10 günlüginiň ortasynda ýetiren maglumatynyň mazmuny şundan ibaret. Çavuş Akmurat Şirowy 1982-nji ýyldan bäri tanaýan eken. 1983-nji ýylyň toňsynda ol Akmurat Şirow bilen bir üýşmeleňde bile oturupdyr. Akmurat Şirow milli mesele boýunça öz pikirini orta atypdyr. Şonda ol Türkmenleriň bitewi, öz başlap bolmalygyny, öz ykbalyna, özü erketmeligini aýdypdyr. Şeýle hem merkeziň milletleriň ösüşini bökdemek üçin
ähli zat ediýänligini tekrarlapdyr. Çavuş onun pikirlerinin ýalňyşlygyny aýdypdyr we beýle ideýany ret edipdir. Gahar gelen Akmurat Şirif üýşmelemden turup gitmekçi bolupdyr. Hemde Akmuhammed Welsapara çawuşa sen Döwlet Howpsuzlyk Komitetining agenti diýipdir. Onun şeýlediýini Şahir Nowatgoly Rejepow bilen jurnalist Kakajan Rejepow hem eşdipdir. Hawa Akmurat nerese bilip aýdypdyrmy ýa-da bilmeýän aýdypdyrmy? Garaz Akmuhammed Welsaparyň ýüzüne onun kimdigini aýdypdyr. Akmuhammed Welsapar hakyny aýdanymda onun atyny okuy, göni nişany diýipdir. Özüni köpçüligiň arasynda maskaralan bu adamdan çavuş amakly aralmagyň kulkulny düşüpdir. Okuyucu alasarmyk halla galmaz ýaly onun anamdar Akmurat Şirif hakyna yetiren ýene-de bir maglumat hakyna giňişleýin durup geçesim gelýär. Çavuş Akmuhammed Welsaparyň anamdar ady özüne 1988-nji ýylyň 5-nji maýyna berilen tawşyrygy berja etmek üçin Edebiýat we Sungat gazetiniň şol wagtky işgäri Şirali Nurmuradowyň öýüne barypdyr. Bu ýerde Edebiýat agşamy diýen bahana bilen ýygnanşyk geçirilýän eken. Ýygnanşyga Leningraddan Akmurat Şirif, Bappa Gökleňew, ýaş kommunist gazetiniň işgäri, Nowatgoly Rejepow, Edebiýat we Sungat gazetiniň işgäri, Öwezurdy Nepesow, Sowet Türkmenistany gazetiniň işgäri, Juma Hudaýguliýew, ýazyjy, hudojnik, Döwlet Anamuradow, Sowet Edebiýaty jurnalynyň işgäri, Şirali Nurmuradowyň Anna adly goňşusy hemde tötäňdeýin bölmeden gelen iki myhman gatnaşypdyr. Ol ikisi hemmeden soň gelip, gerşi ýalym şart gidipdir. Ýygnançyga Akmurat Şirif Galkyn halkym diýen manifestiň proýektini gödürläpdir. Manifestiň proýektini beýlekiler bilen bir hatarda çavuş hem okapdyr. Proýekt maşinkada ýazylyp 3 sahypadan ibaret eken. Proýekti oturanlar maqullamandyr. Moňa Akmurat Şirifiň erwet keýpi bozulupdyr. Ýygnançyga gatnaşýanlaryň çawuşdan ölgesi beýleki otaga girip 15 minut çemesi eglenip çykypdyr. Akmurat Şirifiň keýpi has hem bozulan eken. Soňra öýde gyzynyň ýeki galanyny bahanalap, Nowatgoly Rejepow üýşmelemden gidipdir. Keýpsiz Akmurat Şirif hem sagat 11-lerde öýüne gaýdypdyr. Beýlekiler gije sagat 1 çenli Şeýrmurat Nurmuradowyň öýüne oturupdyrlar. Akmurat Şirifiň her bir ädimini butnutman ýyzarlaýan çavuş beýlekleriň hereketini de gözden sanmandyr. Ol Şirali Nurmuradowyň öýündäki ýygnançykdan 7 gün soňra anamdar adama şu maglumaty ýetiripdir. Aýdylan gün çavuş Terkiş Jumagelliýew bilen onuň iş kabinetinde duşupdyr. Terkiş Jumagelliýew ýaşlaryň restoranaky ýygnançygyna Şirali Nurmuradowyň öýündäki üýşmelemine çawuşyň baryp barmanlygy bilen gyzyklanypdyr. Çavuş Terkiş Jumagelliýewiň ýanynda özüni arkaýyn alyp baran bolupdyr. Soňra çawuşyň maglumaty boýunça iş gününiň ahyrynda Edebiýat we Sungat gazetiniň işgärleri Şirali Nurmuradow bilen Nowatgoly Rejepowyň iş kabinetinde çärjewli mihman hudojnigyň oturanlygyny görüpdir. Biraz soňra Akmurat Şirif bilen Bappa Gökleňew gelipdir. Olar işini tamamlady berende iki bölüge bölünip Metbuat öýünden çykypdyrlar. Çawuşyň çaky boýunça megerem soňra birleşip gizli gurrun etmek üçin şeýle edipdirler. Bu sapar olar özleri bilen gitmegi çawuşa mürahat etmändirler. Akmurat nerese gerek berilende çavuş türkmeniň "Seniň ýakan meniň elimdir" diýlenipdir. Ol ony tas ömrüniň soňky gününe çenli diýen ýaly ýygyrlak geripdir.
Näme için Iklimov bilen nemek Halmurat sesini çıkarmadılar. Sesini çıkarmadılar şöyle iki tane aktivist. Bizim indi Halmurat bilen ben kendi çıkış ettim bilelim. Bizim arzumuz şu değil. Täze adamla ekrana gelsin çıkış ettin. Halk aktiv olsun. Minni çıktılar inni ol karandağdaçılık edip şolar gollanar. Näme için? Näme için şolar hakkında istat diýener? Näme için gellikäri çıkış edip şolar gollanar? Näme için gellikäri çıkış edip şolar gollanar? Näme için gellikäri çıkış edip şolar gollanar? Iklimov alany olny bütün Türkmeni ýakmaly otlamaly boldy. O öňe çykan o başga niyet bilen çıkış edip. Ýöne Halmurat men siyasi, men halkın öňüne çıkan adamy, men parlamentde deputat boldum. Inni aktivistler alıp gitjek bolup otyka sesini çıkarana. Näme sebäpdir? Sebäbi bir zat Murad ağa. Sebäbi şulaň ýygyna Hajiýew bilen Orazowdy. Meselem men Murat Kurbanowy goldayan. Men Murat Kurbanowyň ýyzynda. Okey, men muny Murat Kurbandan öwrendim. Diriliş kim adamlar? Diriliş. Kerim. Козёл несчастный. Böyle bir erkek var mı dünyada?